Salowmaleýkim mähriban adamlar. Biz ýene siz bilen nesip edende mine häzir Batyrjana garaşýas. Ýene bir täze sýomkamyza Allah ýol berse. Şu gün bir üýtgeşik gün. Nesip edenden bir doganjygymyzyň ýaş toýy. Boş wagtymyza-da gabat geldi. Allah ýol berse wagt tapdyk. Janyňyz sag bolsun. Wah sada bolmaly däl ekeni bilmedim oýnadyp. Hä? Aýtma geler diýip. Baçam, salam aleýkum. Baçam, gowmy ýagdaýlar? Janyň sagmy? Ýola mine nesip edenden häzir ýene birini gutlamana, begendirmäne barýas. Ýörite işini taşlap, Allajan janyň sag bolsun, baçam. Sag bol. Onda näme? Mekana baryp, poýehali! Olara gaýta syla özüňi söý sen özüňi barybir gelerler erte. Mekge. Biz salamlaşdyk. Sen salamlaşdyk. Salowmaleýkim mähriban doganjyklarymyz. Ine ýene-de agzybirlikde Teswirlerden atly gepleşigimiziň ýene-de täzeje nobatdaky sanyna başlaýarys. Bu gün bir gelnejemiziň ýaş toýy eken. Şeýlemi? Hawa. E gelnejemiz diýen welin 50 ýaşynda bolsa aýal doganymyz diýýär. Doganymyz bolýar, hawa. Gelneje. Aý muň üçin ýene gelneje-de bolýar. Bi sen üçin gelne sen sen patsa. Kiçiler däl men. Onda näme? Gutlap gaýdaly. Gutlap gaýdaly. Hawa. Ssenariýany düzemde oňta. Hawa, häzir nesip edenden Ssenariýa muň boýnunda. Hawa. Zatlarymyzy alýas. Aýdymam muň boýnunda. Düzýäs. Nesip edenden. Onda doganjygymyzy begendirmek üçin Poýehali diýýär. Poýehali. Poýehali. Wah, her kimiň özünden göwni hoş, Ýeri gelende bolsa bary boş. Allahym! Nesip bolsa. Bir Mickey Mouse barmy bir Gahrymanjygyň eşegini berse. Gazan sen näme diýýäň? Perwana tans topary jany sag bolsun zor dinozawryň eşege ine eşige ma diýipdir. Eşege ma diýdi. Hawa. Galpa ogurlap gördüm. Şeýlemi? Gapyny açaýynda. Iki diýdim. Bolýar ha. Ene mähriban adamlar. Şu wagt gözledik. 56 näçe diýdi? 40 56 45 diýip ýazypdyr-da. 56 Görkezlerin ýokardan. Dom ýok ekende. Awa, ýazan zatlaryny tapmadyk-da. Şu wagt sagat 10-a çykdyk dämi? Baça. Ikiň ýary-da gözläp ýörenimizi. Ikiň ýary. Dom prawilenýadan soradyk. Aý, bir ýerde dost ýarymyz bolsa, şu döwletde tanşymyz bolsa galdyrdyk aýaga. Indi Murgap ýol diýip biz ene kiçiligimizden hem bilýänimiz ine şu Murgap şosseni şu köçe. Şu köçäň ugrunam tutuş gördük bärde 45 hem ýok, 56 hem ýok. Polny hawa içinem gördük, ýaňky bulwaram gördük. Himzawoskoý jaýlaram gördük. Serediň adamlar, hakykatdanam Mara pal atyp baryp bilemzok. Adresi dogry goýmasa Adresi dogry goýuň. Pylan ýerde, pylan zadyň ýanynda, pylan zat bardyr, pylan köçeden gireňde, aýlanaňda şo zatlary gaýrat edip goýmasaňyz, peýdasy ýokdur siziň ýazanyňyzyň maňa. Indi Maňa-da kän ýazypdyr. Şu doganjygymyz maňa-da gaty kän ýazypdyr, ýöne diňe Ýöne ýazan SMS-leriň içinde diňe garaşýas, gelseňiz, gelseňiz garaşýas diýip ýekeje adresden hiç zat ýok. Adres ýazmasaňyz özüňiz hany kelläňizi işletip görüň. Mende size jaň edip bize geläýdä diýsem. O Mara barsaň öýe bar bolýa onuň üçin. Kän. Birinji däl, ikinji däl, üçünji däl. Adam ýaman kän. Özüňiz gowy bilýänsiňiz. Sebäbi şeýdip ýazýaňyzda ne telefon goý, telefon goýmaň. Gerekkä bize telefon. Telefon goýmaly gerek, ýöne näme üçin gerekkä? Adres bolmasa peýdasy ýok. Biz surpriz edýäs. Biz baryp eýne biz geldik, gaýrat edip çykaýda diýemzok. Siz düşüniň. Biz diňe telefon ýazýaňyz. Biz size jaň edip ine barýas biz teswirlerden diýsek, ol uje biziň gepleşigimiziň formadyna deň gelenok. Ine şu wagt bir topar wagtymyzy gidirdik-de. Tort aldyk, gül aldyk, Ine ine bu görkez gysgajyk Mekanjan. geýmeli. Görkez. Giden zatlar neme edildi-de. Gül waýna tortuna hemme zadymyz taýyn. Ýöne adres ýazylmasa biz niräk barmaly mysal üçin şo bolýada. Hawa. Üç ýarym sagat ine gözläp ýören bizi. Dogry aýdýar üç ýarym sagat. Gaýrat ediň bizem işimizi taşlaýas siz üçin. Sizi begendirjek bolýas. Beýtmäň gaýrat ediň haýyş sizden. Eger bolýan bolsa ýazyň. Ýöne gaty görmäň. Siz indi baraňzok ýa geleňzok diýeňizde nädip nädip. Ine şu wagt hakykatdanam Gaharlanýandyrsam welin, gaharlanar ýaly etdiňiz-dä, Üç ýarym sagat garaw, aýlanyp ýörüs, tapamzok. Abesiz zatsyz aýlanyp ýörüs, abet hiç laý welin, gaýrat ediň. Ýazyň kak položno, boldy, barýas. Nesip bolsa ýetişsek barýas. Hökman nesibäňiz çekse, dogry dälmi Mekan? Nesip bolsa hawa. Allam ýol berse. Batyram ýok diýenok, Mekanam ýok diýenok bärde. Bärdine şu zatlar kyn bolýar. Hawa. Hawa biz Meňä sözüm ýok. Öňem bir sapar aýtdyk-a şuny zatlary. Köçeler köne atlar bolýar, täze atlar bolýar. Ýazyň ikisinem. Köne ady plan, täze ady plan. Etaž bolsa dom nomeriňiz, kwartira, podýezd bolsun. Öňem iki-üç gezek şeýtip ötendik-ow. Doganjygym ne adyňam ýazypsyň hawa çykýaňyz kapriz diýip çykýaňyz hawa ýöne häzir kapriz nirde ýaşaýar diýip bolanokda gidip bara şo ýagdaý barda Hawa. Onda näme gaýdybermelimi öýlenip hawa Öýlümize tarap. Poýehali Poýehali Janyň sag bolsun onda-da uzak ýaşa Allajan hawa maşgalaňa agzybirlik Men maňa täze goşgam ýazdym hawa. Öýden ýörite çykdyk gutlamana kabul et doganjygym gutlagymyzy. Öz ýalňyşyň gaty görme özüňden gör. Hawa. Mekanjan goşgy bar bolsa aýdyp ber. Öý özümçe ýazan boldum men. Aha. Aý indi nälim bolsa bar-a, bular gaharlanyp beýdipdir diýmesinler. Ýaňky doganjygymyzyň adynam bilemzok, oňa gelneje diýip alaýdym-da. Aý. Bahar kimin nurly bolsun bagtyňyz, Mydam şatlyk bilen geçsin wagtyňyz. Yrylmasyn guran täji tagtyňyz, Bu meniň arzuwym, ýürek arzuwym. Ýaş uzasyn derekden, Kem bolmaň duz-çörekden. Arzuw edýäs ak ýürekden, Gelneje ýaşyňyz mübärek bolsun. Ýaş toýlar bolýan wagty, Ýollaryňyza saçsyn ýagty, Arzuwlap ajap bagty, Ýaş toýlar mübärek bolsun diýýän. Uzak ýaşa Nazar. Uzak ýaşa doganjan. Uzak ýaşa. Onda näme? Indiki sanymyzamy? Indiki sanymyza çenli. Poýehali. Bir sany boldumy indi? Ýa bir sany bolmadymy? Nädip indi bir sany boldumy? Hadi özüň bilersiň dada. Şonda-da indiki sýomkalarymyza çenli. Poýehali. Poýehali. Hemmelere salam aleýkum. Bu gün ine nesip edenden biz Gyzylarbatda ýörite, ine Allah şaýatdyr, ýörite hiç ýere hatdan açyk hemmämiz Mekanjanam, bilen Rahatjanam, menem, Muhammet dostumyz işimizi taşlap, ýörite Marydan Gyzylarbada bir naçar doganjygymyzyň göwni bolmak üçin geldik. Ýol boýy kelläm hiç şular bilen gepleşibem bilmedim. Kellämde diňe nähili bolarka, nähili bolarka göwni etişindenem gowy boldy. O doganjygymyzyňam göwni etişindenem gowy boldy, şeýle gowy boldy. Şu zatlardan ullakan ýardam eden dostumyz bar ine Şöhratjan. Ýörite Gyzylarbatda diýdim. Beý-bä Gyzylarbatda kim tanşym barka diýdim. Oglanlardan soraýaryn hosslaşandan eý sen diýdi Gyzylarbatda toý bolup gaýtdyň ana şo toýa gidip dur. Toý bolup gaýtdyň arow diýdi. Şu toýa? Tüweleme. Ady diýdi Asly Baýramandan bir oglan. Nomer berdiler. Jaň etdim öňümizden çykdy. Bardy ýanymyza ýoldaş boldy. Hakyky ýok tüweleme. Näme bolsa hemmämiz türkmen oly näme bolsa Mary bilen Balkanyň arasy azajyk daşrak bolansoň azajyk ýaýdandyk. Şoraça saçaga bereket. Ine şu adam şoraça saçaga geldik. Ne doganjygymyza hyzmat edip ber, palaw bişirip, aý, ýedi dürli nahar. Eý, hemme zada maşallah, tüweleme. Şeýle hyzmat edip. Gaty minnetdar. Saçaga bereket. Şu şu günki toýda näçe alkyş sogap alan bolsak, seňem sogabyň arasynda. Sag bol agam, sen sylap geleniňize bara. Sag bol. Üç ogly, iki gyzy bar eken. Meň arzuwym da şo. Üç ogly, bir gyzym bar, ýene bir. Üç ogly? Tüweleme. Şokaça bu ulymy ýa galanyndan kiçimi? Oglan üçünjem ikijeler maksatlar. Tüweleme. Tamam kyda. Kazan gutap. Ýeňňe bilen bal ýapyp Ana, ana da ogly. Al al gillenme. Ana da ogly. Hemme kişi Hudaý ýetirsin Mekanjan. Hawa Allajan. Saça giňden ýazdy. Mähriban agam janyň sag bolsun. Gaty gowy. Ýene toýda görşeliň enşallah. Toý bolsun. Şöhratjan ömrüň bolsun. Janyň sag bolsun. Syladyňyz hawa öňümize düşdüňiz. Hawa diýen zadymyz ýok diýmediň ömrüň bolsun. Bizem ýok diýmän yzyna düşdük gara sen toý. Şöhratjan bir senden bir şu oglanlara ýa kimli menem içine goşda şu gepleşik üçin bir sag bolsun aýdyp ber dos. Nähili görýäň şuny özüň dogry aýt. Şeýle gowy ýürekden gara Taňry ýalkasyn şo taýdan sylap gara şu naçar bara adamyň şu toýuny sylap geldiňiz hawa. Gowy alkyş gazandyňyz sogap gazandyňyz sogabyňyzy bize-de ýazsyn bize-de Hudaý ýetirsin bara. Bir Gowy iş etdiňizä bizem sylap geldiňiz sag boluň wara ýene gelip duruň bize wara Taňry ýalkasyn sag boluň köp sag boluň. Ömrüň bolsun Şöhratjan. Janyňyz sag bolsun. Biz bilen galyň. Minnetdar, minnetdar. Sag bolun, Kän bolsun. Sag bol. Işiňizde üstünlik. Bol bol. Sag bol. Ine mähribanlar şu wagt bir edara bir iş bilen geldim welin ýene baý doganjygym gabat geldi bir biziň teswirlerden gepleşigimiziň komandamyza sag bolsun aýtjak diýýär. Allajan ömürleri uzak bolsun Allajan etýän işlerine diňe üstünlikler arzuw etýän sebäbi şuňalyk. Gepleşik çykaranlar üçin köp köp sag boluň. Ana, gördüňmi? Rahat. Toýda görüşeliň diňe. Rahat Rahat mekan, Taňry ýalkasyn oguljygym. Sypdyrman görýän hemme gepleşigiňizi. Şeýlemi? Hawa. Gowy işler edýärsiňiz. Hawa, gowy iş edýäňiz. Allah ömrüňiz uzak bolsun. Sag bol. Murgapdaky yza baranyňyz, beýlekileriň baryny sypdyrman görýän. Balkandakylaryňam hemmesini, hemme baran hemme gepleşik. Birinem sypdyramok. Hemmesini. Laýk basýan, şurada tüýsnämaň hemmesini görýän. Daže podpisan edilen men. Seňkä-de olaňka-da podpisan edilen. Ine, şular ýaly dogançyklarymyz kän Gollap duruň. Näçe köp adam gollasa, şol gepleşigimiz uzak ýaşar. Şonuň üçin. Taňry ýalkasyn. Sag boluň. Sag boluň. Eý, Polat! Näme işleň aýda? Eý, baş kän garasana. Näme işleň aýt? Gaz işleň, gaz ýar bolanok diýä. Göze sokdy. Şu TikTokda gördüm arada bir gyzjagazy öýüne gelniň öýüne baryp işe çykýar. Bu näme? Aglaýar bolan waý edýän Bu näme? Dünýäde ýok çempion. Balany basyn. Sport trenerimi o. Sag boluň, siz sag bolsun. Başlyk sag bol. Işleň onuň başlyk. Bolýar, sag boluň. Evet ogluma bir sowgady gelýänçä Öwez aga hakykatdanam meňem trenerim jany sag bolsun. Häzir begener ol gaty begener. Hawa. Ol gaty üýtgeşik zat. Dünýä çempiony bolmak hawa oň ýagdaýynda gaty üýtgeşik zat adamlar. Hawa, doglan eken. Doglan günem, wiý, doglan günem ýaly düşen. Geçäý bu gapdala gizlenip barmady. Şatlykjan ogly. Haçandan bäri tap bara. Simoda ýazdy, WhatsApp-dan hem ýazdy. Hemme ýerden internetde platforma bolsa ýazyp çykdy. Neme diýýär? Şu doglanynda bir özüme aýtman begendirin kakam diýip bar. Şon ýaly ogullaram kän bolsun. Bela batyr. Trener begener, ýöne muny görüp gynanar. Yzyny alyp çykmaz dagy. Aýlanyp ýör-ä seret-ä. Köçe köçe diýýär. Aýlanyp gaz salýan diýýär-ä şon ýaly. Erki kakýar. Salam aleyküm. Gowy ýadylar. Bagşasyň da syýomka aýdýas oly. Ýok, ýa, ýok, bir ýoly görüp. Bir zat aýtjak bolýan aňyrdan bildim. Aha, o zat kakýar. Maşyndan tanadym içinde görünen bolup bolýar. Tanadyň. Munam tanadyň. Rahat ýaşykdan doda deň duşa. Ömrüň bolsun. Meşigämi sypdyrman görýän. Janyň sag bolsun, brat. Minnetdar. Şo ýaňky ýarawsyz ýatanlar zatlaryň ýanyna barýaňyzda şoňa adam begenip. Ýene göwünlerine hawa. Ýene şoňa ötüp. Ýene şoňa. Şu adam şoňa gara. Bu işde umuman gollar dämi? Boldy. Sag bol, hormatyňa. Şöhrat men. Şöhrat aga ine. Ýene bir muşdagymyz. Şöhrat jan, ömrüň bolsun, hormatlap duranyňa. Şa durduňda kakdyň onuň batyr aýdýan, bire kakýar aýdýan. Neme? Han pasport. Ýaşly bu gün. Oo, tüweleme. Doglan güni. Onda ýekeje aýdym aýdyp bermeseň bolmaz, duran ýerinden. Bu doglan güni, bu doglan güni, şat bolup bellenýän bu doglan güni. Bu doglan güni, bu baýram güni, Şat bolup bellenýän bu doglan güni, Däp bolup bellenýän bu doglan güni. Şöhrat jan ömrüň bolsun seň üçindir şu. Aý sag bol. Seň üçin Allajan görýäňmi? Ine bagt girdi görýäňmi? Çaý däli. Minnetdar. Gutly bolsun uzak ýaşa. Janyň sag bolsun. Habarlaşarys. Minnetdar Şöhrat jan ömrüň bolsun janyň sag bolsun. Sagja bol. Görýäňmi? Ine, Hudaýa şükür, soňky döwür hasam indi şular köpeldi, magazinlere girýär. Rahatjan tanaýarlar meni, Mekany. Allajan. Tanap gowy iş etýäňiz, gowy iş etýäňiz. Ýaşulularam bar, içinde ýaş kiçilerem bar. Indi Ýo, ýo, alma, ýok, ýok, men alma diýýärler-ä. Begenýän-ä içimden. Oňa-da begenýän. Ýok, al men gutlajak men. Ine sag bolsun aýtjak diýýärler. O hasam begenýän. Şonuň üçin hem doganjyklarymyz edil şonça gowy zat ýöne bir ýagşy haýyr işe sag bolsun aýdyp gollamak ondan utanmaly däl. Hawa erbet iş edemzok. Diňe gowy işler. Hawa. Diňe hawa janyňyz sag bolsun. Batyrjan janyň sag bolsun tüweleme görýäňmi? Sene baraly indiki. Onda indi gezek size. Poýehali. Allajan janyň sag bolsun seň bilen görüşmek. Ine bratkam nesip edenden Aşgabatda Allajan ýörite Durdy hormatlap bizem hormatlaýas Allajan janyňyz sag bolsun. Hormatyň aýratyndyr hemme wideolaryňy goýýan. Ömrüň bolsun. Batyr Muhammedowyňam. Şeýlemi? Mekanyňam seňem Allajan ömrüň uzak bolsun. Sagja bol brat. Salam edeýin. Adyňyz? Maksat meň adym. Maksatjan Allajan. Makeş kom diýip gelýär. Makeş. Seň podpisçigiň men. Ömrüň bolsun brat. Bile bolsun. Ine mähriban adamlar muşdaklarymyz serediň bärde bar ine käwagt özüňiz çykyş edýäňizde Lebaply Ahalma ýok hemmämiz bir dogandyr şeýle hormatlaýarlar bizem hormatlaýas janyňyz sag bolsun brat ömrüň bolsun. Ömrüň bolsun agam. Janyň sag bolsun hormatlanyň üçin minnetdar brat. Ýa barýaňmy? Ýok bar maşyn hawa häzir bir biriniň bir oturyşy bar hada. Ömrüň bolsun sagja bol. Makeş. Boldy. Boldy bratka çykar. Allah'ım ýol alsyn. Daway brat. Daway daway. Boldy. Gel salam aleyküm. Men amyň işde oýnap berenini göremok. O narkoman bolup oýnady, ilki şonda. Hany näme näme islegleň bar? Sen bilenem düşüpdir ha. Ýa meňine düşdi. Ha, o. Anladyrdy. Sag bol bolýar. Sag bol. Gollapdyr. Dost ýarlaryňa garyndaşlaryňa adam görmediklere maslahat ber. Görüň şony ýa gepleşik bar. Ýegenmeden ma diýen nomrada. Ömrüň bolsun, sag bol hormatyňa. Minnetdar. Sag bol hormatyňa. Mähriban adamlar serediň. Allaş kakamyzam bar häzir. Nesip bolsa sowgadymyzy gowşurmana seret barýas soň gowy adamlar duşýar. Iň Allajan znaçt udaçly boljakdyr Allajan. Hany bir gutlap. Essalawmaleýkum mähriban adamlar. Janlaryňyz sag, işjeňiz rowaç bolsun. Şu Batyr Çapaý bilen bir iş başa başlaňda-da şoň soňy ýokdur. Näme soňy ýok diýsem, planeta bar-a, şu giň-ä, şoň giňligi ýaly siziň işiňizem elmydama şowly bolsun, murtuňyzam towly bolsun. Batyr Çapaý! Hawa, Guwanç stiliň, hawa. Guwanç gel senem görün-ä, Guwanç stilem görünsün-ä. Hawa, ýegenjigim ýörite. Adamlar bir hili görmän saçyndan gördüp otyr şol. 60 ýaşan bildirtmejek bolýarlar-la podderşka etýärler bar-a. O taýmy taýmy şpaklýowkalap bar-a. Janyňyz sag bolsun, Batyr. Salowmaleýkim mähriban adamlar. Salamlaşaýlyň. Mähriban adamlar, mähriban muşdaklarymyz, teswirlerden gepleşigimiziň muşdaklary, bizi gollaýanlar, bize doga dileg edýänler hemmäňiziň janyňyz sag bolsun. Ine nesip edenden täze ýyly garşylajak bolýas. 2026-njy ýyl size öýüňize iň şatlykly günler, birinji esasan saglyk, Hawa galany hemme zat bolar durar. Yrsgal, döwlet, maşgalaňyza agzybirlik öz maşgalamyzdan dileýän. Dogry dälmi? Hawa. Janyňyz sag bolsun. Ine şun ýaly gözel ýurdumyzda, owadan, arassa al asmanymyzda ýaşadýan Gahryman Arkadagymyz Arkadagly Gahryman Serdarymyza uly sagbolsun aýdasym gelýär. Janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. 2026-njy ýyla gadam basýas. Nesip bolsa iň gowy sýomkalar, iň gowy şowhunly arasynda gynansam. Hawa, siz üçin, diňe siz üçin işläp gijämizi gündiz edip nesip bolsa. Bizi gollan, bize laýkam gerek däl, repostam gerek däl. Diňe gollamaly dilegleňiz Arzuwlaryňyz gerek. Nesip bolsa indiki gezek siziňki. Garaşyň. Paka! Nowym godom! Janyňyz sag bolsun. Hany. Ura! Скоро Ara. все случится, сбудется, что снится. Обманут ничего не забудут. Essalawmaleýkum mähriban doganjyklarymyz! Hemmejaňyzy ýetip gelýän Täze ýyl baýramçylygy bilen tüýs ýürekden gyzgyn gutlaýas. Goý Allajan siziň bereketli ojaklaryňyzda çagajyklaryňyzyň gülki-şatlyk sesleri elmydama ýaňlanyp dursun, baýramlar gutly bolsun! Sizi şu eşretli zamanada ýaşadýan Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň elmydama jany sag, Tutýan tutumly işleri elmydama rowaç alsyn. Baýramlar gutly bolsun. Şu gün ýene ine Täze ýyly gutlap ýörite mähriban dostum Alýoş Annaberdi Geldiýew meşhur Hawa meşhur alypbaryjymyz Ramazan ine gutlap ber Täze ýyl bilen. Essalawmaleýkum mähriban doganlar hormatly myhmanlarymyz. Hawa ine bu günde Mehar Bekmatowyň mukaddes ojagyna Tüweleme 2026-njy ýyl garşylamaga gelip bolsa, hany näme, türkmen jany sag bolsun, başy dik bolsun, täze ýylda täze dostlar köp bolsun, täzäň ýanyn aýrylmasyn köneniň, ýyl çalşyp ýaly, dost çalşyp ýörese, dertli gün, dost tapmamyz kyn bolýar. Şonuň üçin köneje dostuň ýanyna geldim. Täze ýyl gutly bolsun mähribanlar, diňe üstünlik ýar bolsun.